Vah men canım yan yalı namussan kül bol yalı ovadan gölleri allanıp utulanım inni guryana. Hey, ente hem yanıp diyorsun mu? Ha? Ay abi yok. Katı o yere da ya, tuğuluma solaydım. Sizin ediyen işlemi de bilyadın, sınıf otumuz. Bazen ne sınıf işgarlarının alıp baran işlerini, halk köpçülüğüne yetiriyaz. Şöyle bizim sınıf otumuz. Öňümizde bir täzeliklerimiz bar mı? 14 şeýle tuğuluma bu iş aydıma işläpsiň da. Awa inni kendiňne adam şunyal bir wapaklyk kakda aýdym kän işlediňiz söýg wagty ýok diýdi. Şoňa garaşyp gördük. Töýgüller günü ýörede söýg aýdym böyle goýduk. Olam 100 000 200 000 prosmotr berdi. Allaha halkymy go kabul etdi. Ene şula täzelik 14 fevralda. Näile täzeliklerimiz bar başga da. Yetip bolda tekinji mart yetip geli Allah ýol berdi. Dur. Ha, we. Ondan ýa-da 20 şunäme? Oglanlar adam hataýdyň. Oğlanlar be yigitler deyip çıkarmam ya erkek tek kol. Şoň ýalyjak bir gowy bir aýdym. Ýürüýse Ne oglanlar. dip mehriban goç yigitlerimiz üçün Allah'tan canlar sağ ol nemmetiniň hem goprek ne dip bola işler gödөгlik tor. Üç tancak sonra berjek. Aha. Soralara jogap bermeli bolýar. Ne şutun goda başlamagyna sebäp bolan Tamam. bir zat. Näme da sebäp boldy? Gelme kalm rast diýalaryň üçün halifamyz da Allah'tan can sağ olsun. Şoň diskden kasetlerini görüp menne şol gitar sadron aýdym aýtmak. Awa şondan başlady. Etme. Awa. Ne halipa var ägir bilýärmi kasetler wadi. Awa, Gitar çykdy awa, duran awa, sonra awa. bilen dinleýärdi. Ýaşlymy geçenler. Ene sungatda bir iz goýan halipalar ýerde. Awa. Heret sana halipa ne ýörüte bir ýol bolup durdasyň oda başlamagyna. Awa. Eger sunugat taşsa diýe taşlardyňmy? Halipamy? Awa. Eýwin. Şunu taşlap bolmaýmy? Ýaly, sen sunugata başlamagyna täýäp bolan adam Awa. taşla diýse de taşlar. Taşla özüňe ýol ýasa diýer taşla diýmezmi ka diýänne. Öz ýoluň tapyp öz ýoluňdan aýt diýse aýdardyk. Men şeýle pikir etdim. Ýok, ene halipa bilen menem bir küçük ýerde oturuşdum, gurlaşdym. Ýöne diýýärdi, men ýolumdan aýdym aýtýan ene injiklere diýäm, elimden gelen kömek ederdim. Men gördüm şaýat şoňa. Sebäbi diýdi, olar diýdi, ýaş ýetip gelýän dekinler diýdi men begenýän itdara men ýolumdan aýtýanlaryna men elimden gelen kömek ederdim diýdi. Şoň üçin taşla diýmez, dowam etdi.